küýsedim. Eli allym bugün şahyr galamyn. Duygularmy men wasp edip bilsedim. Bereyin men side Tanrı salamım. İlki södüm sizi şeýle küýsedim. Kalbim siz, bagtym siz, ömür barım siz. Küýseýänim bu dünýäde zarım siz. Menim janyň süýen ediz maşgalam. Mehribanlar men sizi şeýle küýsedim. Gysylly yüregim ýatlan mahalym. Mehriňizi şeýle bir duýasym gelli. Meni dünýä inren janym käbäm. Ejem janym sizi göresim gelli. Küýseýän mehriňiz, güler ýüzüňiz, meniň üçin cennetde tay özüňiz. Didim käte, duýsam ýeke sözüňiz. Käbäm ejem jan, sizi şeýle bir küýsedim. Algap bagryňyza dolasym gelli. Ejem janym gülley solasym gelli. Käbäm ejem jan, sizi mäkem ujuklap ömürlük bilece galasym gelli. Elbette mehriban vatandaşlarymyz ählimiz maşgalamyzy küýseýär. Ýöne Allah jan yüreğinize giňlik berip, özüňize kanakat, sabır bersin. Elbette yarından ayrılan 7 yıl ağlar, yurdundan ayrılan ölünçe ağlar deyipdirler. İnşallah biz hem bir gün ata vatanmyza, ene toprağımıza dolanıp bararız. Goşky, avtory Weis Kömekov, Okan Toyçy Hekimov.